Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Allahümme salli we sellim we barik ala abdike we nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve ridake matlubuna featina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Yaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edipde, amanlyk emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, dinimiz, dünýämiz abatlykdan ýaradan Alla aýyrmasyn. Kurany Kerimde Sure-i Saffatda Ilýas pygambaryň gürrüňinden birniçe aýatlar getiripdir. Ilýas ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam. Araplar Ilýas-da diýer, Ilýasin-de diýer. Selamun ala Ilýasin. Araplar birniçe kelemeläge Birniçe kelemelere ýa nun artdyraýýaga. Meselem, Sina, Sininne diýäýýäle, we Turi Sinin ýaly. Ilýas, Ilýasin ikisi birde. Sadaja mana gitsek şeýle. Türkmeniň bir fikri bar, Hyzyr Elýas. Türkmen Hydyr diýýär. Arapça Hyzyr. Hazreti Hyzyr. Gowy diňleň. Hyzyr Elýas. Hazreti Hyzyr Musa pygambaryň zamanynda. Musa pygambar bilen gürrüňdeş bolýar. Emma Hazreti Elýas Musa pygambaryň dogany Harun şoň çowluk-ýuwluklaryndan, ýagny Hazreti Hyzyr öňküräk adam, Hazreti Ylýas soňkurak adam. Ol ikisi dogan ýa ikisi bir zat däl. Ki Hydyr Elýas iki nefer bolsun, bile bolsun. On bärde türkmen hamana iki dogan bolsa, Hasan Huseýn dakşy ýaly Hydyr Elýas-da dakýar. Ol juda gürrüň, ol özbaşyna gürrüň. Ol gowy at diýip dakmak. Ol Hazreti Hydyr bilen Hazreti Elýas oly doganmyka diýmeli däl-la. Ol başga, ol başga. Bula bir gürrüň gysgarak geçeýin. Hazreti Elýasyň Ala nebina we aleýhissalatu wessalamyň kawmy oba garasynyň gürrüňine girmäkäk. Umuman musulmanlyň zehniýeti bar şi Hazreti Hydyr diri, Hazreti Elýas diri diýip. Hydyr Elýas biri düzde biri derýada diýip ozaldan köne ulamalardan-da eşdilýär, hajy dädelerden-de eşdilýär. Jemaatlar zept bolup dur gowjetden diňleň. Kurany Kerimde Ilýas pygamber diýip aýdýar. Ilýas pygamber. Indi bit gat'an tamam boldy bil pygamber. Hazreti Hydyr Kurany Kerimde bir pygamber diýip aýdanak. Hazreti Hydyra bir topar ulamalar pygamber diýer, bir toparla pygamber däl, beýik öwliýalaryň biri diýer. Halet Nebi ýaly bir toparly Halet Nebiýe pygamber diýe, bir toparly öwliýalaň biri Hudaýyň dosty diýe. Hazreti Hydyryň üstünde gürrüň kän bolupdyr ulamalaň arasynda. Şaýat bir topar ulamalar aýtsyn, näme etjek şu märekäň içinde şuny agzap ýörüp diýsin. Be her hal zehniýet uly milletde bar. Allah köklediginden bilenimi Aýdaýyn hyzmatyňyza. Hyzyryň üstünde bir topar beýik ulamala gat'an diri diýip aýdýar we şo barada kitaplar ýazypdyrlar. Bir topar beýik ulamalar gat'an diri däl diýýär we şo barada kitaplar ýazypdyrlar. Biz Hazreti Hydyryň üstünde aýa şu mahal dirimi ýa öli? Indi, meň seň bilmeli zadym, Hezreti Hydyr diri bolanda näme, öli bolanda näme, ony dawa edip ýörmeli däl, ikimiz ony gürrüňe salyp, ol bir imany gürrüň däl ki ýok. Hökmän diri, hökmän öli diýer ýaly däl. Ýöne, muňa gürrüň ýok, şu ümmeti islamydan kän pirler, kän öwliýalar, kän musulmanlar Hezreti Hydyra sataşypdyrlar. Hazreti Hydyrdan tälim alypdyrlar. Hazreti Hydyrdan terbiýet alypdyrlar. Bu bir inkar eder ýaly zat däl. Oham bi Hezreti Hydyryň diridiginiň-de alamaty däl. Şaýat Hezreti Hydyryň ruhundan öwrenen ruhy sataşýan bolsun adamlara. We Hazreti Imam Rabbani Mujeddid Elfisaniň-de nazary şi. Hezreti Hydyr aýrylypdyr, ölüpdir diýýär. Emmä şoň ruhuna Hudaý ejaza beripdir, adamlaň arasynda geziber diýipdir diýýär. Indi sadaja türkmençe gysgaja aýdaýyn, uly milletden çürim. Hazreti Hydyr ýa öli ýa diri diýip ol bir bäs eder ýaly gürrüň däl. Öli-de bolsa, diri-de bolsa, Allahy Züljelalyň bir söýen bendesi şähetdedi. Ýöne ýene aýdýan muňa gürrüň ýok. Ruhy-da bolsa, özi-de bolsa kän pirler, öwlüýalar sataşypdyrlar Hezreti Hydyra. Bula Hezreti Hydyryň gürrüňi boldy ki, Hezreti Musa pygamber bilen oturyşan adam Kurany Kerimde bar. Emma Hazreti İlyas Hazreti İlyasda da İmam Suyuti, İmam Bagawi, İmam İbn Asakir bular diri diýip aýtýarlar. Meleken insiyen, arziyen, semawiyen boldy. Ýani özi adam fereşte güne bolup asmanyna gitdi, ýere geldi. Fereşte güne adam boldy diýýärler. Emma Imam Ibni Kesir bir-de beýik alym, Men bu nazary kabul etmeýän, Ilýas dünýeden ötdi diýýär. Oňam gysgaja kep ýene Imam Ibni Kesir aýtýar, Hazihil ahbar minel israiliýat la tusaddak we la tukezzeb. Keza fil bidaýe we nihaýe lil Imam Ibni Kesir. Imam Ibni Kesir aýdýar, Hazreti Ilýas diri we asmana gitdi diýip gürrüňler bar. Kuranda ýok şu gürrüň diýýär asmana gidenligi. Bu gürrüňe ýalanda diýip ýörmäň, çynda diýip ýörmäň, näme etjek gürrüňe salyp ýörüp diýýär. Muňa ýalandyr-da diýip ýörmäň, çyndyr diýip-de ýörmäň, gürrüňe salyp ýörmäň diýipdir. Ýogsa Magtymguly şan aýtýar, Hydyr Elýas kimin göllerde, Hydyr kimin düzlerde şu jüre bir aýtýan sözleri bar. Beherhal, gysgaja uly milletden çürim, türkmenden çürim sadaja Hydyr Elýas barada bir giňlikden bir ylym boldy hyzmatyňyza ýetirdim. Allaň bildiren ylmyndan we Hezreti Hydyr we Elýasyň gürrüňi. Indi geleýli Kurany Kerimiň gürrüňine ki Elýas pygamber Kowmuna aýdypdyr, Iz gale li kawmihi ala tettekun, eted'une ba'len we tezerune ahsenel halikin, Allaha rabbekum we rabbe abaikumul awwalin. Fekezzebuh. Elýas pygamber Musa pygamberiň dogany Harunyň Çawluk-ýuwluklaryndan bäşilenji nesl etegiräkde. We kana kawmuhu kad ittahaza sanaman yuqalu lehu Ba'l. Fejeale Ilýas. Ala nebina we aleýhissalatu wessalam ýed'uhum ilallahi azza we jel we hum la ýesmaun. Keza fi El-Kamil fit-Tarih lil-Imam Ibn Esir. Ylýas pygamberiň kowmy bular butparasmyş. Ibrahim pygamberiň kowmy ýaly özleri daş bejerip, agaç bejerip, şoňa hudaý et diýýärmişler. Ylýas pygamber bulary imana we Allaha Züljelala ibadat etmege çagyrypdyr. Bu kowumda hemmesi patyşalarynyň agzyny gözläp duranmyşlar. Şo näme diýse şony kabul etjek diýip. Wa kana li malikil kawm jarun salih yaktumu imanahu we lehu bustan. Ve lil malik zawjetun azimatu şerri vel kufr faqalet lehu li ta'khuz bustan ar-rajul. Hazreti Elýasyň oba garasynyň patyşasy oň bir goňşusy hemsaýasy goňşusynyň bir bagy bustany barmyş. Bir niçe Horasan taraplarda obalarda bardyr. Öýüň gapdalynda giň haýýat bolýar, içinde kän bag bolýar, miweli baglar. Padyşaň-da hemsaýasy goňşusynyň bir bagy barmyş, ulukan owadan bag we padyşaň zenanasy bir hudaý uran bir zelil Pes, gözi aç bir biderek zenanamyş. Azymetuş-şerri wel-küfr, öwri zererli, yzaboý, kafyrlygy bir ýeser adammyş-da. Ärine aýdypdyr, Şu bustan biziňki bolmaly, näme diýip muňky bolmaly diýip zol aýdýanmyş-da. Bärde indi öz gürrüňimiz, näme diýip oňky bolmaly? Näme başga halk başga kişi zada eýe bolmaly dälmi? Başga adam bir zada eýe bolmaly dälmi? Haçana çili bir niçe insanlar gözi aç bolup halkyň hakyna göz tikmeli. Allahdan gorkmaly dälmi? Ya bir wagt öljek dälmi? Şony bustany şo bagy biziňki bolmaly şo diýipdir. Adam saglygy, mesligi, güýjüniň badygy adamy tozupsa gaty zerer çekýändir. Bir indi äriniň adamsynyň güýjüne daýanyp otyda patyşaň. Pygamberimiz aýdýar, Yuhşarul mutakabbiruna ýewmel kyýameti emsale-zerri fi suwarir rijali. Bir riwaýatda tatauhumul arjulli. Mutekebbir adamlar, mutekebbir zenanlar, şu burunlary ýelli, mydam men kefim diýen adamlar kyýamatda zelil bolup, kiçijik bolup turarlar kabyrdan. Mähşer meýdanynda adamlaň aýak aşagynda depelenjekler diýýär. Şol şol zenanalardan şu ýaňky. Mydam öz kefini öz dogurlap Hiwir burny ýelli diýýär türkmen. Tekepbir burny ýelli boş howa bilen ýaşap berende. Om şeýtan ony topuň ýeli bolsa rahat çöwüp bolýar-da. Şeýtan ony rahat çöwýär. Halan zadyny etdirýärdi. Ohm ol äre aýdypdyr, ýo bolmaz diýipdir. Halkyň maly diýipdir, eýesi bar bendäň diýipdir. Goňşymyz ahym ol diýipdir. Fagabe marraten fewadaat imraatuhu ala sahibil bustan men şehide aleyhi ennehu sebbel melik. Ohm bir neçe wagt soňra Padyşa bir ýaňa gidipdir. Bir uzagrak ýoldur. O wagt maşyn matura ýok. Bir günde 40 kilometr ýöreýänmişdikler, istirahat dynç alsalar. Bir 100 kilometrlik ýere gidip gelýänçä bir hepde bolýanmyş. Amanaşdadan Bender Türkmene gidip gelse bir hepde gaýgysyz bolýanmyş. Baraňda-da dynç almaly, ýolda-da dynç almaly. Padyşa bir ýaňa gidipdir. Zenanasy zalym Alla uran zenanasy. Öz nökerleriniň birini şaýat tutupdyr, Şul adam padyşaga sögdi we men-de şony öldürdim diýip öldürtjek bolýar-da nyşaň ýok ýerinde. Niçe adam aýdypdyr, Patyşa geler, gelýänçä muny öldüreris diýipdir. Näme diýip öldürdiňiz diýse, saňa sögdi adamlaň arasynda. Ohem saňa sögýän adamyň jezasy ölmekdir-da diýip, aýdarsa öldürdik, sende gözleşmedik diýaris diýipdirler. Ýaňky zenanasy. Fekatelethu we ahazet bustanahu. Ol adamy öldürdip-de, bustanynyň içinde özi oturypdyr. Hiý habaryň ýokmy seň, bu dünýäniň myhmany sen. Hiý habaryň ýokmydyr, bu dünýäniň myhmany sen. Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun diýýär Magtymguly şa. Eý, ýaş oglanlar, eý, hajy dädeler! Sultan Baýezid-i Bestami aýdýar, Seň meň nefsimde şu wagyzlar, nesihatlar bilen habardar etmeseň, Fyrownyň nefsi ýalydyr, men Hudaý diýýänçä ugrajakdyr diýipdir. Gaýta aýdaýyn, Sultan Baýezid-i Bestami aýdypdyr. Firavun-da biz ýaly adammyş, biz-de Firavun ýaly bir adam. Nefsiňi, adamyň içinde bir nefs bir zalym bar. Fakat sen gülmeli, fakat sen rahat ýaşamaly. Halk halanjasy diýen bir adamyň nefs zalym nefsi bar. Wagyz-nesihat bilen, şerigat bilen ony güýlümeseň, ony duşaklamasaň, ony döwregine diwar çekmeseň, men Hudaý diýýänçä ugraýandyr diýipdir. Ine bi heleýiň-de, bi zenanaň-da nefsi şoňa barypdy-da. Padyşa öwrülip gelipdir, hem aýdypdyr, Ola saňa sögdi, men-de öldürdim diýipdir. Sen beýtmelilämiş diýipdir patyşa. Meni gözleşmelidiň sen diýipdir. Zenanasy aýdypdyr, Fatat, fata amruhu diýipdir. Aý indi o geçdi-de, tamam boldy diýipdir. Bir adamyň hakyny almaly geçdi. Nämesi geçdi? Hemsaýaň hakyny iýmeli, aý geçdi. Ýok, geçmedi. Sebit boldy. Indi başlady. Jogap bermeli. Allaha jogap bermeli. Bir ömür zenanasynyň, äriniň, ene-atasynyň ýa ogul-gyzynyň ömrün ýakyp geçirmeli, zalym bolup geçmeli, geçenden soňam aý geçdi-da diýmeli. Halan ezýetini üstünde oýnamaly, ýene aý geçdi-da diýmeli. Muny öldürip oglan-uşagyny awara etip goýupdyr. Fäte emruhu diýipdir. Alla uran zenana. Aý geçdi-da diýipdir. Nemanet setemkar bedruzgar bimanet beru läneti paýdar diýýär Hezreti Sadi. Zalym öz-ä gider diýipdir, yzynda-da mydam gargyş galar, länet galar diýipdir. Aý geçdi-da diýipdir, boldy-da diýipdir. Allah Zülcelal wahy edipdir Hazreti Elýasga. Eý Elýas pygamber diýipdir. Şol padeşah aýt. Şol pahyr öldürilen adamyň oglan uşagyna wereselerine galanlaryna şo ýeri yzyna täbil bersin. Tobalarynda çyn bolsalar, istigfar aýtsalar men geçeýin diýipdir. Allah Zülcelal. Şeriatda Eýämiz Allah Zülcelalyň buýrugynda toba ýol goýugylla mydam. Allah Zülcelal gapyny açyk goýupdyr. Janyň menen öwrülseň ýol goýupdyr. Tä jan gargara gelýänçä ýol goýupdyr. Dert diýenleri derman menen em edilýändir. Diňläň. Dert diýenleri derman bilen em edilýändir. Dert diýenleri dert bilen em edilýän däldir. Indi bulaň ýoly özlerini em etjek bolsa, özlerini düz etjek bolsa, dogrulajak bolsalar, indi Allaň buýrugyny etmeliler. Biz ýalňyşdyk diýip, oglan uşagyndan halalyýet istäp, ýene bustany täwil bermeli-la yzyna. Aý, ýo, bu bolmaz diýipdir. Näme diýip, il-halkyň içinde kiçiklik boljak-da hamana. Patyşa ýene-de bostany yzyna täwil beripdir. Zenanasy hökmüni pes alypdyr. Aý, bagyşla diýipdir diýip, adamlaryň arasynda kiçelermika diýip, derman menen özlerini em etmändirler. Bir adam derde düşse, derman menen özüň em etmeli. Kulzum günähiniň tereň derdini çyn toba gurudar, oňa em bolup diýýär Magtymguly işan. Derýa ýaly günäňde bolsa, çyn toba gurudar oňa em bolup. Janyň menen Allaň gapysyna ýykylsaň, derýa ýaly çuňňur günäňde bolsa, çyn tobaň ony gurudar diýipdir. Hudaýyň ýanyna arassaja bolup bararsyň diýipdir. Ýok, bular ony kabul etmändirler. Fekezzebuhu we asawhu we nefewhu. Bular diýipdir, Eş Elýas pygamberiň özüni obadan kowaýylla diýipdirler. Şu zol başymyzda şu gürrüňi bar diýipdirler. Näme diýip? Hamana öz ýalylaryndan dertlerini em etjek bolýar, şu kellagyrdan çykjak bolýarlar. Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Bitin jame-i beşeriýetiň ulukan zerer çekýän ýeri şu taýda. Bir derde düşende özüni halal Allaň ejaza beren ýerinden derman etmeli, ýagny derman bilen özüni gowy boltmaly, em etmeli, başga bir dert bilen özüni em etjek bolýar-da. Bir günä işe girýär, şo günäni äpberjek bolup başga bir günä iş etýär. Bir öňküden beter derdi artdyrmakdyr. Men muň mysallaryna girjek däl. Hemmäňiz hakyl-huşly ders alyň. Bir günä iş edipdir. Şo günä sebäpli aramyşy behem urlupdyr. Öýüniň berekedi gidipdir. Hor bolupdy, zelil bolupdy. Gursaram bagş edip gezipdir. Äfsürde bolupdyr. Özüni derman etjek bolýar, başga bir günä bilen hiý boljak zat däldir. Öňküden beter gaýa gaçar. Derdi artar. Derdi indi iki esse bolmar, on esse bolar. Näme diýip günä bilen adam özüni em etjek bolmaly? Hudaý Taala bulara ýol aýdyp otyahym. Bulaň dermanlary birje zat diýipdir. Bagy yzlaryna täbil bersinler. Bir hak ýörisin il-günüňiziň içinde diýipdir. Ýo bular dermanyny Eş Elýas pygambaryň özüni obadan kowaýyl diýipdirler. Pygamber adam obadan kowulmaly. Obaň dargajagy da. Tüýs obasynyň dargajagy da. Bir perişdäni, bir nury, bir haýyr dogany Allany çagyryp duran adamy obadan kowulmaly. Hibijirek adam hatdan aşma boljakmy? Hibijirede toz iýme boljakmy? Hibijire päliň harap bolma boljakmy? Aý seň özüň gezip ýörşüň ýalan bolmaly diýipdirli. Elýas pygamberi obadan kowupdyrlar-da. Nebi Ekrem Muhammet pygamberi-de kowdular-da Mekge-i Mükerremeden. Aleýhissalatu wessalam. Obaň horlanjagy-da, obaň berekedini obadan kowup durlar. Guryjagy-da obaň. Kän gülala türkmen oglanlar bilýändir, ýaş oglanlar. Bir ýerlerik işlemäne barýas. Azandan, tekbirden, dem töwhirden habar-hatyr ýok. Ýöne şo tada ýalandan ýaşap gezip bäs. Bir ýyl çärämiz ýok, işlemeli ýa bir aý işlemeli, ýa birki ýyl şu tada halal çöregim diýip işläp gezip bän diýýä. Ýöne şo tada dem töwhir ýok, azan tekbir ýok. Hudaýy hiç kim agzanak. Ýöne ýüregiňde ýarylyp barýa. Om il-günümiziň oba-garaň içine gelemizde Allahu ekber, Allahu ekber azan eşidýäs, metjit görýäs. Namaz okyýan görýäs, jumga görýäs, ýöne balyk suwa giren ýaly gününe ýasýa kän jowan oglanlar. Köpiňiz düşünýänsiňiz näme diýýänimi. Bular obadan berekedi kowup durlar. Bulaň zelil boljagy ýok. Şu patyşa bilen zenanasy ahyr şu bagyň içinde öldürilip çüýrüp galjagynyň alamaty daş. Gaýta aýdaýyn, şu patyşa bilen zenanasy şu alan zalym bolup alan bagynyň içinde çüýrüp zelil bolup öldürilip galjagy-da. Hazreti Hafyz Kuddise sirruhu aýdýar, Bes tejrübe kerdim derin diri mukafat, Her ke ba dert keşan der oftat, ber oftat. Bes tejrübe kerdim derin diri mukafat, Her ke ba dert keşan der oftat, ber oftat. Kän tejribe etdik şu köne dünýede diýipdir. Ýüregi Hudaýyň yşkyndaky adamlar bilen ýakalaşan adam süýr depesi ýere degdi diýipdir. Her keba dert keşan der oftat, ber oftat. Ýüregi Hudaýyň yşkyndaky adamlar bilen ýakalaşan adamlar Yzy bolmady diýipdir, süýr depesi ýere degdi diýipdir. Bes tejrübe kerdim derin diri mukafat, Her keba dert keşan der oftat, ber oftat. Tala bilen ýazyp goýmaly. Kän tejrübe etdik bu köne dünýede diýipdir. Dert çeken adamlar bilen ýakalaşýan adam süýr depesi ýere degdi, yzy bolmady diýipdir. Zelil boldy diýipdir. Pygamberi obadan kowupdyrlar. Feemsekallahu teala anhumus semaa hatta ejhedehumul ju' hatta akalul jife fatalabu İlyas kulle matlab ya'tanuhu ve yuraci'uhu feyed'u lehum. Keza fil bed'i ve tarih Lil-Imamil Mekdesi. Ilýas pygambaryň gürrüňini biri El-Kamil fit-Tarih Imam Ibn Esir, biri El-Bed'u wet-Tarih Islamda uly taryh kitap şu ikisinden aldyk. We bir mukdarynda Taryhy Tabari Imam Tabariden. Bu kowum ýagyn ýagmany guraklyk başlapdyr obasyna. Horluk bolupdyr. Maslyk dag iýmäge çäresini tapmany, ozal äpberilen porsiýan maslyk dagda gaýnadyp, iýsin aýryp iýäris diýip, iýip, iýip başlapdyrlar. Indi näme etmeli bolupdyrlar? Çäresini gutaryp, Nygmat baka gadyryn bilmedik adamlar Elýas pygambaryň yzynda gezipdirler, oba getirip haýyr-dogasyny alaýlyň diýip. Goşunlar yzynda gezipdir. Adamlar yzynda gezipdir gije-gündiz. Elýas pygambary tapaýlyň, haýyr-dogasyny alaýlyň, belkem rahmatlary ýagyp il-günümize bereketler ýagsyn diýip. Birniçe nygmatlar bar. Gidenden soňram öwrülip gelýän däldir. Birniçe nygmatlar bar, gaýta öwrülip gelýändir, adam namartlyk etmese. Gaýta aýdaýyn, birniçe nygmat bar, gidenden soň şo gidişine gidýär, öwrülip gelmeýär. Hoşlaşyp gitýär, digi öwrülip gelmeýär-de. Emma birniçe nygmat bar, elden gitse gaýta gelýär, adam namartlyk etmese. Eger bir gün meň sesimi eşitse biler kimdigi-ä belli däl, Allahdan başga hiç kim bilenok meň aýtjak bolýanym kimdigini. Şol hüjrämizde Bir gaty agyr muşkili bardy, bir adam süýnüp aglap ýatydy, muşkiliniň agyrlygyndan. Biz otyrys, ol süýnüp aglap ýaty. Eýäm Hudaýym şahetdir. We şu aglap gygyryp aýtýar, eger meň muşkilim açylsa, men ştadan çykjak däl, ýagny hemişe gezjek, gowlaň içinde boljak, men arassa gezjek. Hyzmat edip gezjek diýdigi-de, we Allahy Züljelal-da şoň muşkilini aňsan etdi, şu öýlä çenli. Şondan bäri bir gezekde görünenak iki ýylda üstünden geçip barýar. Ynsan näme diýip namartlyk etmeli? Ynsan Allany utdugymykamdy? Süýnüp aglap durdy, jydamany. Eger Alla meň müşkilimi aňsat etse men ştadan çykjak däl ölýinçäm diýen adam müşkili aňsat boldy we haýyr-doga edildi, turup gitdi. Eýäm şaýatdyr, iki ýyl geçip barýar, bir gelenakda häzir. Ynsan näme diýip beýle namartlyk etmeli Hudaýyň huzurynda? Ynsan näme diýip namartlyk etmeli Allaň huzurynda? Ynsan näme diýip namartlyk etmeli Allaň huzurynda? Oň gelmeýänligi ony aňýas näme diýip gelmeýänligini. Hamana utanjaňmyşdyk, indi utanýar, haýa etýär. Ýok, ol bihaýalykdan gelenok. Ony şeýtan oýnap otyr. Sen utan sen, barma beýläk diýýär. Allaň gapysyna barma diýýär-de. Sen näjere barjak diýýär, o muşkiliň bardy, aglap süýnüp ýatydyň diýýär. Sen utan barmaga diýýär. Ola bihaýa bolup gelmän dur. Haýasy bolsa gelmeli ki, men muny size aýdýan ders alar ýaly. Ol bihaýa bolup gelmän dur. Ýüzüniň suwuny gurdypdyr. Ýüzüniň azajyk suw bolsa gelmeli. Indi gelmeli, aglap gelmeli. Hudaýa meň günälimi meni muaf et, meni bagyşla diýmeli. Şon Hudaýyň huzuryna barjak ahym. Bu gün ölmese ertir öljek. Allaň gapysyna eltiljek hiç çäresiz. Ilýas pygambaryň kowmy şuny ýazyp dukam ýadyma saldy Allah Taala ki jeme size aýdaýyn diýip ýatdaş etip goýdum. Ilýas pygambaryň yzynda gezipdirler bize doga et diýip ahyr tapypdyrlar. Doga Eý Allaň dosty bizi horlukdan çykaýlyň diýipdirler. Elýas pygamber aýdypdyr, görüň diýipdir, horluk çekdiňiz diýipdir. Iman getiriň diýipdir. Allaha we Allanyň pygamberini tasdyk ediň diýipdir. Bolýa diýipdirler, iman getiripdirler, doga edipdir. Allah Zülcelal rahmetler döküpdir, gowluklar bolupdyr. Bir eme zaman geçipdir. Öňki kafirligine öwrülip barypdyrlar. Aý, bir zat tesadüfi-de bolýa-da näme diýipdirler. Ittifagy-da diýipdirler, bolýan zat-da diýipdirler. Summa adu ila kufrihim. Gaýta öwrülip öňki oba bolupdyr. Adam bärde, eý näjere bolýa şula diýýä-de, ýok bolýan zat, ýaňky aýdan adam ýaly-la. Ol oba bolup şeýlemişdikler-de. Öz ýanyndan özi dogrulaýar-da. Oham Hazreti Ilýas doga edipdir, Hudaýa meni şulaň arasyndan meni dindar diýipdir. Asyl Hazreti Ilýasyň gürrüňiniň ihtilafy ulamalaryň arasynda şundan beýle. Bir topar ulamalar aýtýar, Allah Züljelal Hezreti Ilýasy şo obadan çykardy. Bir toparlar aýtýar, şo obadan uçup gitdi asmana gaşyn. Diri we diri dädiginiň gürrüňi nişadan başlaýar. Ýöne Hudaý Taala şo obadan bulary dindiripdir, Hezreti Ilýasy. Haýsy obadan? Gadryny bilmedik. Obadan kowup, soňram haýyr-dogasyny alyp, oba meslige düşüp bolçulyk bolanda, ýene-de oň bilen dikleşip, Aý, namaz boljakmy, aý, aýyrsana şu zatlaňy diýip, içmeli zady içjek, günä işleri etjek we Allaň huzuryna girjek däl, namaz okyjak däl-le. Ol okan günäler belli. Halkyň hakyny iýmeli däl. وتسلط على الملك وقومه عدو فظفر بهم وقتل الملك وزوجته بذلك البستان وألقاهما فيه حتى بليت لحومهما سبحان الله Ol kowmuň başynda Başga bir duşman menen jeň meýdany, savaş meýdana girmeli bolupdyrlar. Olar tarapy göre güýçlümişdik. Elýas pygambaryň kowmuny gyrana berip, padyşany we ýaň patyşaň zenanasyny şu bostanyň içinde tutup, öldürip, gömmäni bostanyň içine oklap gaýdypdyrlar. Ýöne et süňki şu ýeriň ýüzünde bostanyň içinde çüýrüp galypdyr. We mähşer meýdanynda-da turjaklar-da. We hemmämiz-de mähşerde turjak. Elhamdülillah oňa imanymyz kamil. Adamyň päli, adamyň niýeti, diňläň, adamyň päli, Adamyň niýeti içinden aýlaýan pikri salym bolmak gerekdir. Haky berjaý etseň her bir röwüşde haýryňy baş edip şerriňi sindär diýe Allanyň dosty Magtymguly şan aýdýar. Haky berjaý etseň her bir röwüşde haýryňy baş edip şerriňi sindär diýe. Eger haky bitirjek, Allaň buýrugyny bitirjek, Hudaýyň razyçylygyny tapjak diýip päliňe, niýetiňe alsaň, mydam haýryň baş bolup, mydam günäleň ýuwulyp durar diýipdir. Haýryňy baş edip, şerriňi sindär. Sindär diýdigi şeriň döwer, şeriňi aýyrar, günäňi aýyrar diýdigi-de. Päliň bir wagtda bir gysgaja gürrüň aýdaýyn. Bir wagt bir patyşa bir oba barýarmyşdyk. Ýagny bir ýaňadan geçip barýarmyşdyk. Ýadap bir ýaňa düşüpdir-de. Oňam ýaňky ýaly bir bagyň kölgesinde gonupdyrlar, düşüpdirler. Oňam öý eýesi bagyndan, naryndan, enaryndan Heý, bişen-bişen narlardan ýygyp getiripdir. Bir wezir, wekil, birniçe ýanyndakyleri mundan gönenip iýipdirler. Öwre tagamlamyşdyk. Patyşa ýüregini alypdyr. Bä, bir bag höwri miwesi gowaýmyň diýipdir. Ýüregine alypdyr. Muny men alaýyn, munda durmasyn bi diýipdir. Bir bagy mundan alaýyn, munda durmasyn diýipdir. Ohm ýöne doýmandyrly häzir enardan, bagyň miwesinden. Getir ogul ýene de diýipdir ýaňky patyşa. Ýene getiripdir. Nary kakypdyrla, naryň içi çüýrükdi. O bir nary kakypdyr, ajy çykypdyr. Näme muň bagyny üýtgetdiňmi diýipdir patyşa. Bagyň eýesi aýdypdyr, Sultan diýipdir, bag öňki diýipdir, seň niýetiň harap boldy diýipdir. Öňki niýetiň ýok bolmaly seň diýipdir. Ozal kölgelenme niýet bilen geldiň diýipdir. Sultan niýetiň harap boldy seň diýipdir. Näme boldy bi diýipdir. Adam är-de bolsa, heleý-de bolsa, hemsaýa-da bolsa, obagara-da bolsa, karment-de bolsa, karger-de bolsa, işinde we gezip ýörşünde adamyň päli salym bolmak gerekdir. Içiň salym, nygmat baka gadryn bilmek. Şu nygmat baka gadryn bilmek näme bolýar şi? Nygmat baka gadryn bilmek diýdigi, şondan istifade edip Elhamdülillah diýmek, mesirgemesizlik, başga kişini horlap kiçeltmesizlik, Nygmatyň içinde bolansoň, başga birine zulm etjek bolmasyzlyk, başga biriniň aýbyny açmasyzlyk, mesligi göterip gezmek. Muňa diýýärler nygmatyň gadryny bilmek. Araplar muň adyna şükür diýýärler. Emma nygmat baka, päli harap bolsa, Wä, bi şerigim iki bolup tükän açypdyrlar, bi şerigim. Indi muň ajap ýol, men bu göl ikisi bileje pullanyp barýa, men bir zat edip, muny utsaýyn we bir kenara sowulsyn. We päl harap boldy ki, bereket gitýär onda. Ýa däde dünýeden geçýär, mal bölüşmeli. Içinde doganyň biri, içinde doganyň biri, ýa erkek ýa zenana. Hä, men bir ýol geleýin, ony kenara sowup, özüm alaýyn diýip, bir pikiri üýtgediberse, päl harap boldy, bereket aýyrýar. Päl harap boldy, bereket aýyrýar. Şaýat maly köpelsin. Oň malynyň köpelenligi eýni bir adam bolar, özi hordur, ýöne dert bolansoň çişipdir, şo jürek ýöne çişdir, gany ýokdur. Eti ýokdur. Ýalandan çişdir. Oň malynyň känligi ýöne çişdir. Oň berekedi ýokdur. Şuňa mal kän diýip dagy daşyndan dagy allanama. Ilýas pygamberiň kowmy älem-jahan ynsanyýete dersdir. Allahy Züljelal Hazreti Elýas pygamberiň ol obadan kowlanda taryhda aýdýar, iki ýyl, üç ýyl ot iýip, gafyrgalary görnüp, gafyrgalarynyň damarlary görnüp gezerdi diýýär. Bende pygamber bolup, zähmet çekip, horluk çekip geçipdir. Hudaý Taala Ilýas pygamberiň nur bereketlerinden biziň üstümize ýagdyrsyn inşallah. Mähebbet bilen kyýamat gün gollaşmak nesip etsin inşallah. Inşallah indiki heftede Hazreti Ýunus pygamberiň gürrüňini, Sure-i Saffatdaky agzalan ahyrky pygamberiň gürrüňini Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Ýaradan Allah ýaşaýşyňyzy nur iman bereketden doly etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okyp il gün watanymyza doga edeýliň ötelle bilen bile. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýasifun we selamun alel murselin welhamdülillahi rabbil alemin. Pir aga ilahi amin. Kän Kurany Kerimler hatym okulypdyr. Hatm edilipdir. Tebärek şerif, Ýasin şerif, Yhlas şerif, Tehlil şerif. Hemmelerini bagş et musulmanlara. Ilahi amin. Iman ýörisin. Muşkiller aňsat bolsun. Nygmat bolçulyk ýörisin jan Hudaý. Horluk ýüzün görmäýli. Ilahi amin. Bereket ýörisin. Iman mähebbet ýörisin. Dünýe ahyret abatlyk ýörisin. Muşkiller aňsat bolsun jan Hudaý. Ilahi amin. Amin ýa Sultan. Birahmetke ýa Erhamer. Berekella hemmäňize. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň. Innehul hulukul azimul mujteba ve huve mişkatul fazileti vel ma'in lil yetama wen nisa wed duafa rifkuhu bel lil halaiki ecma'in للطيور ووكرها وصغارها للحياة قد تجلى رحمة Allah Zülcelalyň ýanynda söýgüli zat musulman musulmana didarlaşmak. من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين في تحيات الوجود محمد في ابتهالات المآذين والحنين في قلوب المسلمين وسعيهم أن تراه قلوب غير المسلمين.